Yadadım, yalan yılgırşıma saklap kaygıyımı. Bağıtlı yali görünmekten yadadım. Ses edip gülüyken asıl kalıbımda sessiz ağlamaktan yadadım. Yadadım himme zat gelýär üstüme. Çıkan yali bar menin kastıma. Doymadyňmy durmuş gynap aýsana. Güýçli ýaly görünmekden ýadadım. Söýleýändirini öýtdim söýüşüm ýaly. Beýle däl ekeni görüşüm ýaly. Maňa agyry gelýär bularyň bary. Inni mene ýaşamakdan ýadadım. Likey